Salam Ata Vatan TV YouTube kanalının mehriban müştaqları, hormatly tomaşaçylarymyz. Ata Vatan TV-de saýlanan habarlar. Habarymyzdan 2023-nji ýylyň 10 sentýabryň sanyna Türkmenistanyň prezidenti Merkezi Aziýa sow strategiýasyny dowraplaşdyrmagy teklip etdi. Merkezi Aziýanyň jemy çerki önümi 7 ýokurlyny Balkan zawody Koreýa kompaniýasy bilen bilelikde gemi gurar. Oğuzhan adyna Türkmen film birleşigi halkara Daşkent kino festivaly gatnaşar ýaly habarlar ýetirýäris. Mehriban müştaqlar, gelin bolsa habarlaryňyza giňişle interedip geçelim. Türkmenistanyň prezidenti Merkezi Aziýa sow strategiýasyny dowraplaşdyrmagy teklip etdi. Hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow Doşanbe şäherinde geçirilen araly halas etmen halkara gaznasyny esaslandyrjy döwletleriň başdatonlarynyň geňeşiniň nowatdaky meclisine eden çykyşyna Merkezi Aziýa sow strategiýasyny dowraplaşdyrmagy teklip etdi. Döwlet başdatonumyzyň öýde çykyşyna nyktaýşy ýaly Türkmenistan Merkezi Aziýa ýurtlarynyň ählisi bilen bilelikde sewitde sow diplomatiýasynyň ilerledilmegine aýratyn ulun seriýa. Şu maksat bilen biziň ýurdumyz araly halas etmen halkara gaznasyna başlyklyk etmeginiň dowamyna Merkezi Aziýa sow strategiýasyny işler taýýarlamak başlangyjyny öňe sürdi. Şunda biz bir resmi namada sow meseleleri boýunça biziň döwletlerimiziň özleri hormat goýmak, den hukukly hyzmatdaşlyk hemde sewitiň ýahly ýurtlarynyň behwitleriniň hasaba alınmagyna esaslanýan syýasat diplomatiýa hyzmatdaşlygynyň esasy ýörelgilerini we düzgünlerini berkitmegi maksady laýyk hasaplanýar diýip hormatly prezidentimiz bellädi. Arkadaşly serdarymyzyň aýdyşy ýaly Merkezi Aziýa sow strategiýasy geljekde Birleşen Milletler Guramasynyň sow strategiýasyny işläp taýýarlamak üçin esas bolup bilerdi. Şeýlekem biz araly halas etmen halkara gaznasyny durnukly östirmek boýunça dowlatary toparnyň çäklerine kabul edilen Merkezi Aziýanyň daşky urşugyny gorumak boýunça hereketleriň sewit meýillamasyny we onuň esasy kadalaryny ekologiýa meselesiniň düzüm bölegi hökümne Aral deňzi sewitiniň ýurtlaryna kömek bermek boýunça hereketleriň täze maksatnamasyna girizmek maksady bilen onu dowraplaşdyrmak barada mesele garamak teklip edýär diýip hormatly prezidentimiz naktady. Merkezi Aziýanyň jemy çerki önümi 7 ýokurlyny Merkezi Aziýa döwletleriniň başdatonlarynyň 5-nji konsultatiw doşugynyň çäklerine Merkezi Aziýa döwletleriniň ykdysady forum geçirildi. Şol forumda çykyş eden Täjikistan Respublikasynyň ykdysady ösüş ministri Zawky soňky 20 ýylyň dowamyna Merkezi Aziýanyň jemy çerki önüminiň 7 ýokurlyny nony ortaça ýyllyk ykdysady ösüşiň 6,12 göterme deň bolanyny bellädi. Onuň bellemegine görä Merkezi Aziýanyň tutuş dünýäniň jemy çerki önümindäki paýy 1,18 artdy we daşary sowda dolanşygy 6 ýokurlyny. Sewitiň gönden göne daşary ýurtmaýy goýumlarynyň möçeri 17 köpelli. Merkezi Aziýa ýurtlarynyň önümleriniň we harytlarynyň daşary sowda dolanşygy bolsa 6 artdy. Soňky ýyllarda Merkezi Aziýa uly ykdysady ösüşler gazandy. Merkezi Aziýanyň ykdysady ösüşiniň ýokary görkezleri sewit ýurtlarynyň has uly ykdysady ösüş görkezlerini eýi boljakdygyny görkezýär. 2022-nji ýylda Täjikistan bilen Merkezi Aziýa döwletleriniň arasyndaky daşary sowda dolanşygy 2021-nji ýyl bilen deňeşdireninde 23 göterim köpelli. Täjikistanyň esasy sowda hyzmatlary Gazagystan, Özbegistan we Türkmenistan diýip minister Zawky ykdysady forum neden çykyşyna belläp geçdi. Foruma gatnaşçylary bilelikdäki taslamalar durmuşa geçirmekde sanyk ykdysadyň paýyny artdyrmak üçin hereket meýillamasyny düzmek barada laşdylar. Sanyk sowdanyň dünýä sowdasynyň 20 göterim tutýanyny belläni. Bilermenler munyň 2025-nji ýyla çenli 25 göterime çenli ýokurlanjakdygyny çaklaýarlar. Balkan zawody Koreýa kompaniýasy bilen birlikde gemi gurar. Balkan gemi gurulşy we awatlaýyş zawody Günorta Koreýanyň Korea Shipbuilding Industry Technology Co. Ltd kompaniýasy bilen 6100 tonna ýük göterjilik kuwaty bolan 2 sany gowy ýük gemisini birlikde gurmagy meýilleşdirýär. Bu barada taraplaryň arasynda degişe şertnama gol çekildi. Orient Time neşriniň habar bermegine görä, gemi gurulşyklarynyň resmi namasy Koreýa Respublikasynyň deňiz we enjamlarynyň asosiýasiýasy hemde kompaniýasynyň arasynda geçirilen gepleşikleriň netijesini alalaşyldy. İksany gowy ýük gemisini gurmak babat 2023-nji ýylyň 31-nji awgustynda Türkmenistanyň prezidenti degişli karary gol çekipdi. Bu şertnamanyň çäklerini ýokary hünärli Koreýa inženerleri Balkan zawodynyň hünärmenlerine Koreýa gemi gurulşy tehnologiýalary barada okuw geçir. Şeýlekem zawodda dowrap menejment ýyl ulgamdyrmyş ornaşdyrlar. Taslama işler gemi gurulşygyny kabul edilen daşky urşugy gorumak hemde ýokary howpsuzlyk ulgularyna laýyk tamalaşyrlar.
Koreýa kompaniýalary bilen hyzmatlaşyp Türkmenistanyň deňiz infrastrukturasyny kämilleşdirmäge mümkinçilik berer. Bunu Orta Koreýanyň Korea Shipbuilding Industry Technology Co. Ltd kompaniýasy durly görnüşdäki we ullukdaky gemleriň tassamalaşdyrylmagy, gurulşy we abatlanmagy babatda ýürütüleşdirilen kompaniýalaryň biridir. Oğuzhan adyndaky Türkmen film birleşigi halkara Daşkent kino festivaly gatnaşar. Oğuzhan adyndaky Türkmen film birleşigi şu ýylyň 29 sentýabry 2 oktýabr aralygynda Özbegistanyň paýtagty Daşkent şäherine geçiriljek 15-nji halkara Daşkent kino festivaly gatnaşar. Bu kino festivaly türkmen kino rejissörleri Arslan Eýeberdiýew hende Sahy Salyk Bayramow täze filmleri bilen gatnaşarlar. Özbegistan Respublikasy tarapyndan gurulýan Ýüpek ýolunyň Duru atly halkara Daşkent kino festiwalyna dünýäniň en çymy ýurdundan kino rejissörleriň gatnaşmagyna garaşylýar. Festiwalyň çäklerini Ýewropa Birleşiginiň Türkiýe döwletleri hemde garaşsyz döwletler arkalaşygynyň agza döwletleriň kinolarynyň festiwaly gurular. Şeýle hem kino festiwalyň maksatnamasyny bir näçe urduş çäreler gözüňe tuturly. Özbek dublyajyna 85 ýyl 5 günlük kino atly beseşik özbek kinosynyň 115 ýyllyk münasibetli millet çäreler italyan filmleriniň eňeşikleriniň sergisi, daşar ýurt kinolaryň günleri, okuw seminarlary, master klass sapaklary, meşhur kinematograflar bilen dörejlik doşuklar gözüňe tuturly. Ine mehriban müştaklar Atawatan TV'de saylanan habarlar gepleşigimiziň şoň kysanyna seýetirmek isleýän habarlarymyz şurdan barat. Hormatly tamaşaçylarymyz, ýurdumyzda we dünýäde bolup geçýän habarlardan ilkinji bolup habardar bolmak isteseňiz atawatanturkmensanda.com saýtyndan daşlaşmaň. Gepleşigimize indi kysanyna görüşýänçek hoşda bolun.